Türkmenistan'ın rıwaçlygyň watanyň şygar astyna geçýän 2019-njy ýylyň başyndan kadrlar çalışmak başlanyny we olary bilen prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow öňküsinden kiçik wezipe. Daşary işler ministriniň ornwatarlygyndan Ahal welaýatynyň häkiminiň ornwatarlygyna geçirildi. 7-nji ýanwarda owa huzurlygyny gödäwçilik edýän vice-premieriň we welaýat häkimleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahatdan sen tutulsa, prezidentiň oglunyň daşary syýasatdan owa huzurlygyna geçirilmegi tötenlik bolman döwlet başçylygyny bu ýyl import we eksport meselesine hasçylyka garajaga meňdýär. Şol ruwatda azyk etmezligi hakynda habarlar bassak bolýan ýaly türkmen telewizionyasy hem soňky günler daşary ýurtlara eksport edilýän önümler barada habarlaryny ýygzamladýar. Tadahanyň ýazmagyna görä, iş maslahatynda ilkinji nowatda agekine agrotehnikanyň kadrlaryna laýyk ýydak etmek, ýerleri we tehnikalar ekiş mewsumine taýýarlamak meselesi ara alynıp maslahatlaşyldy. Maslahatyň dowamyny Gurban Muhammed Anaýew Beherdin etrawynyň häkim wezipesine berildi. Bu etrawyň öňkü häkimi Annegelli Ýazmuradow geçen ýyl owa we suw hojalygy ministri wezipesine berilenipdi. Daşoğlu welaýatynyň Guwadag etrawynyň häkimi Töregul Sınadarow işde goýberen kemçilikler üçin wezipesinden boşadylyp onuň ýerine Haljan Nurjanow häkim bellendi. Halaj etrawynyň häkiminiň ornwatary bolan Batyr Gylyjov Lewap welaýatynyň döwletli etrawynyň häkimi wezipesine berilendi. Sebäbi öňkü häkim Süleyman Abduşükürov işde kemçilik goýberenligi üçin wezipesinden boşadyldy. Türkmenawat şäheriniň häkiminiň ornwatary bolan Söhbet Allaquliýew Lewap welaýatynyň Köýtennak etrawyna häkim bellendi. Sebäbi bu etrawyň öňkü häkimi Asyr Gurbanurdiýew hem işde kemçilik goýberdi. İşte kemçilik goýberenleriň ýene biri Mar welaýatynyň Murgap welaýatynyň häkimi Babajan Allanadarow boldy. Onuň ýerine Agymradow häkim bellendi. Döwlet başçylygynyň bu gedekki häkim täzelemeleri guruk gelen we ýyl boýy kadr täzelenen 2018-nji ýylyň ýylyna gawat geldi. Aýdal geçen ýylyň dekabrynda Senagat boýunça vice-premier, Senagat ministri, Dokma Senagat ministri täzelendi. Ýöne Türkmenistan ondan öňkü ýyl hem kadrlary az täzelemedi. Aýdaly 2017-nji ýylda Newt gaz toplumuna jogap berýän vice-premier Ýagşygelli Kakaýew, o hojalyk toplumuna jogap berýän vice-premier Recep Badarow wezifelerinden boşadyldy. Ondan öň 2016-njy ýylda Ahal welaýatyna geçirilen göçme mejlisde ýollar we köpürler üçin bir topar ýol başy täzelendi. Dünýäde ýalňyş narhlary aşaklap ortiýet Eran ýaly gaz aljylaryny ýitirenden soň prezident Berdimuhammedow owa hojalygynyň problemalary, hususan hasyrlygyň peslegini, ýeriň we suwuň netijeli ulanylyp bilinmeýändigini tasdiklap, importy azylyp eksport önümleri köpeltmegi ýygyderli talap etdi. Bu talabyň çägine Berdimuhammedow 10 ýyldan gowrak alyp baran owa hojalyk syýasatynyň işlemeýändigini gaýtaklaýyn boýnarly we täze reformalar teklip etdi. Täze teklip edilen reformalaryň çägini ýer telekeçilere uzak möhletli bermek, döwletiň satyn alyş narhlaryny artdyrmak, ýeňillikli kararlar bermek ýaly wadalar berilýär. Emma synçylar ýurtda onlarça ýyl dowam eden paýta monopoliýasy, ýere we suwa bolan eýçilikli çemeleşme zararly ýerleriň arraklanyny, üstesinde Garawun kanalynyň we suw howdanlarynyň hem uzak ýyllar ýygysiz galanlygyny öňe sürýärler.